Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz. Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyna hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyna köp sany täze Türkmen-Rus resmi namalaryna gol çekildi. Aşgabatda Türkmen-Rus Üniversitetine döretmek teklif edildi. Hatay kosmosda gün elektrik stansiýasyny gurýar. Bir barmağın giňislik güýji ýaly habarlar getirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Köp sany täze Türkmen-Rus resmi namalaryna gol çekildi. Moskvada hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasyna geçirilen ýokary derejeli gepleşikleriň jemleri boýunça möhüm resmi nama Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna strategik hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak baradaky jarnama gol çekildi. 9 iyunda Türkmenistanyň hökümet wekiliyetiniň aýbalary Moskvada Rus kerdeşleri bilen iki taraplyň dowuşçuklaryň bir neçesini geçirdiler. Şolaryň jemleri boýunça Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň şertnama hukuk beňadynyň üstüni ýetirjek resmi namalaryň uly toplumyna gol çekildi. Olaryň hataryny maliýe, bank, owagyjylygy, sport, alan bilim, sanylaşdyrmak ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy gönükdirilen köp sany alalaşaklar bar. Türkmenistan bilen Russiýa geljek döwürde aragatnaşyk we maglumat tehnologiýalary, halkara we yslaşyry ýok gatnawlary babatda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putulandyrmagy meýilleşdirýär. Aşgabatda Türkmen-Rus Üniversitetine döretmek teklif edildi. Aşgabatda bilelikdäki Türkmen-Rus Üniversitetine döretmek gözüňde tutulýar. Bu barada 10 iyunda Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen geçiren gepleşikleriň barşynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov degişli teklifi öňe sürdi. Moskwanyň uly Kreml köşkünde geçirilen ýokary derejeli gepleşikleriň jemleri boýunça köpçüliklerine habar beriş terişleriniň wekillerini ýüzlenmesine prezident Vladimir Putin Russiýa dürli ugurlarda ýokary hünär derejeli hünärmeler taýýarlamakda Türkmenistana ýakyndan ýardam berýär. Türkmen ýaşlarynyň arasynda Rus bilimine gyzyklanmalar durnukly ýagdaýda ýokary bolmagyna galýa diýmek bilen döwlet başlyjymyz Serdar Berdimuhamedowyň bilelikdäki Türkmen-Rus Üniversitetine döretmek hakyndaky teklifini gollaýanlygyny ma'lum etdi. Yergelene belesek häzirki wagtda Russiýanyň ýokary gowy mekdeplerini Türkmen ýaşlarynyň 30 000 gowragy okuyar. Şolaryň 4300-den gowragy bolsa, budjetiň maliýeleşdirilmegine bilim alýan taliplerdir. Hatay kosmosda gün elektrik stansiýasyny gurýar. Hatay gaýtadan dikelilýän energiýany ýokary derejede çykarmak üçin kosmosda ilkinji gün elektrik stansiýasyny gurmagy meýilleşdirýär. Hatay ilkinji gezek 2019-njy ýylda kosmosda gün energiýasy bilen işleýän ilkinji stansiýany gurmak boýunça işe başlady. Gün energiýasy bilen energiýa öndürjek bu täze stansiýa dünýädäki energiýa ýetmezçiligini hem köp derejede çözmäge mümkinçilik berer. Kosmosda dörediljek we gün energiýasy bilen işleýän bu stansiýa üzdüksiz energiýa öndürer. Bu öndürilen energiýa ýerde ulanyp bilinär. Hatay bu ägirt uly taslamasyny durumşa geçirmek maksady bilen 2028-nji ýylda kosmos giňişligine gün elektrik stansiýasyny çykarmagy meýilleşdirýär. Olu ýeriň daşyndan aýlanyp durar. Bir barmagyň giňislik güýji. Adamyň bir barmagynyň güýjiniň hem ägirtigi suwd edildi. Barmak Guinness'in rekordlar kitabyna orun almaga münasip hasaplandy. Şeýle adaty rekord Beýik Britaniýada hasap alındy. Bu rekordun eýesi Britan raýaty Steve Keller boldy. 48 ýaşyndaky pelwan bir barmagynyň güýji bilen 129 kilogram agrymdaky agyrlygy ýerden galyryp, ony 8 sekund saklamagy başardy. Keller bu rekordunu tutuş ömrünü veripdir diýsen kim ýalňyşmarsyň. Ol ilki başda sportyň karate görnüşi bilen meşgulanypdyr. Soňra judo sportyna gyzyklanma bildirýär. Şol döwürde iliniň barmaklarynyň güýjini ananyp başlaýar. Şeýlelikde onuň bu rekordy goýmagynyň başlangyç döwrü başlaýar we ol bu gurda köp synaglary başyndan geçirýär. Ene mehriban müştaqlar, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem. Türkmen-Rus harit dolanşygy 45 göterim ýokarlandy. Ýewropanyň eň uly dinozawrynyň galynlary tapyldy. Russiýa bilen Hataýy birleşdiren ilkinji awtomobil köprüsi 11 iyun ýyldızlar näme diýär? Günlük tüýeleýnamy ýaly habarlary Atavatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz.
Mehriban müştoklar, eger de biziň Atawatan Turkmenistan.com saytymyza yeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten biziň saytymyza töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneke sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.